Daşgaldy. Ne zowku sapalar ýigitlik bilen bahar bolup geçdi beden daşgaldy. Garlyk yetişdi mün külpet bilen meydan öttü, hadan gelle kışgaldy. Ömrümni sarp etdim hay bile waýy, gulluk tagat eylemedim Hudaýa, ýigitlik eserin öt gördüm zaýy, imde ne güýç kuwat ne bir joş galdy. Ömrümniň galmady bir zerre şady, hiç kimse eşitmedi agyp berýady, jesmim kebab etmiş aýrylyk ody, ýürekler gan bolup gözde ýaş galdy. Her bir guly şum aýrylyk salyndy. Jesmim hadan urdy, gülü solunny, gaznasy urully öýü talanny, ne anna bir akyl, ne bir huş galdy. Goýdy meni, ýüzümiň adara parkat, giyjäm udyň bolly daň atmak yrkat, gussa bilen gün geçirmek muşokkat, ne janyna parahat, ne bir aýş galdy. Aýrylyk jan jetme sok adar berdi. Erinju elim çekdim, tenim sargardy, gussa bilen saç takkarym agardy, ne ruhda şat, ne köňülli hoş galdy. Mawtym guly. İşim kılu kal bolly. Şum aýrylyk güle aklym lal bolly. Bilmedim ne fewda ne çykal bolly. Jan tenden aýryldy, gurly leş galdy.